alyp barýarlar. Muňa mysal edip, Mara welaýatyna az gatly ýaşaýyş jaýlarynyň, sowda merkezleriniň, mihmanhanalaryny mysal almak bolar. Türkmenistan döwletimiziň Aşgabat şäherinde häzirki wagtda Ojaraýda Hususy Karhanasy Aşgabat şäheriniň gurtly ýaşaýyş jaý toplumyna ulgurumly selgähini gurulşy işini alyp barýar hemde şol ýerde içerki awtomobil ýollarynyň hem gurulşy işlerini alyp barýar. Eýem siz 20 ýyldan gowrak ýyl bäri şu işler alınıp barýan eken siziň bir kärhananyň tarapyndan şolaryň içinde iň uly gowrumlysi has ulus diýip haýsyny ýatlap bilersiňiz? Ojaraýda Hususy Karhanasynyň iň uly gowrumly işleriniň biri Arkadaş şäheri. Ojaraýda Hususy Karhanasy Arkadaş şäheriniň içerki awtomobil ýollarynyň, oň eltiji awtomobil ýollarynyň şeýle hem awtomobil ýolunyň ugrunda yerasty geçergeleriniň, yerüstü geçergeleriniň birnäçe gurulşy işlerini alyp bardy hem şol gurulşyklar häzirki wagtda hem dowam edýär. Ine görüşüňiz ýaly şu ýylymyz halkara parahatçylyka anaşmak ýylymyz. Şu ýylda bir edilen işleri bir belläp geçdiňiz, ýene-de geljekde nähili maksatlaryňyz bar? Halkara parahatçylyka anaşmak ýylynda Ojaraýda Hususy Karhanasy häzirki wagtda Aşgabat şäheriniň gurtly ýaşaýyş jaý toplumynda uly gowrumly selgäh gurulşyny alyp barýar, içerki ýollaryň, awtomobil ýollarynyň gurulşy alynyp barýar. Şeýle hem parahat dedi, ýaşaýyş toplumynda hem ol ýerde hem uly gowrumly ýaşy zorlukly selgähini tassama salynyp barýar. Hemde ýol gurulşy boýunça da içerki ýollaryň gurulşy işleri alınıp barýar. Bizim ýurdumyzda gurulşyk bilen meşgul bolan telekeçilerimiz judaken. Indi siz öz şu kärhananyňyzda işläp ýören hünärmen hökmüni aýtsaňyz, beýleki gurulşykçylardan siziň alyp baran işleriňizden tapawdy nähili? Belki bir ýoluňyzyň ömür dowamlylygyny aýratynlykadyr, gurulýan binalaryňyzda aýratynlykadyr, bir tapawutly aýratynlykdan belläp geçdiňiz. Ojaraýda Hususy Karhanasy awtomobil ýollaryny gurýar, hem ýurdumyzyň birnäçe ýerlerinde awtomobil gara ýollaryny gurýar. Bu gara ýollarynyň gurmaklarynyň esasy maksady hem onuň hiliniň, düzüminiň, şeýle hem halkymyza birnäçe wagtlar hyzmat edip biljilik, ukybynyň barlygyny göz öňüne tutup, häzirki wagt awtomobil gara ýollaryny gurýarys. Awtomobil gara ýollaryny Türkmenistan döwletimizde daşary ýurtlaryň innovasiýon tehnologiýasy boýunça hemde ol ýerde onuň düzümine goşulýan birnäçe kimiki hemde asfaltyň birnäçe görnüşleriniň has ýokary derejeligi bilen tapawutlanýar. Şeýle hem şo boýunça da awtomobil gara ýollarymyzy gurup halkymyza ýetirýäris. Binalarda we deskalarda Ojaraýda Hususy Karhanasy gurulşy işlerini alyp baran döwründe ol ýerde gurulşy işleriniň döwlet standartlaryna talaba laýyk ýerine ýetirýär hemde häzirki wagtda gurýan ýaşaýyş jaýlarymyzda, çağlar baganda mekdeplerimizde gurulşy işleri alınıp barılan döwri ol ýerde ýaşaýyş şertlerini talaba laýyk tutulup dünýäniň iň öňde barjy tehnologiýalary gurulýar. Şeýle gurulşy taslamalarymyzyň häzirki wagtda hem başga-da birnäçe görnüşleri amala aşyrylýar. Şeýle taslama we gurulşy işleriniň amala aşyrylmagyna gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň beýik tagalary esasyna şeýle gurulşy işleri amala aşyrylýar. Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli hormatly arkadagy gahrman serdarymyzy we tüm türkmen halkyny tüýsürekden bayram bilen gutlaýaryn. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun tutýan tutumly işler elmedam rowaşlyklary besen. Köp sag bolun. Bizem siz alyp baran işiňizde uly sünnükler ardy edýär. Halka hyzmat etmek, umman halkyň anamyny ödemek. Hemişe biziň türkmen telekeçilerimiziň öňünde baş maksat bolupdyr. Ojaraýda Hususy Karhanasynyň ähri işgärliginde geljekde uly sünnükler ardy edýär. Bayramçylyk bilen gutlaýar. İşiňiz ileri bolsun. Sag bolun. I'm Armida Stalsia Alishabana. Men Tayland döwletinden Türkmenistana mehmançylyga geldim. Men bu ýere gelenme ören şat. Türkmenistan döwletinde uludan tutulan 30 ýyllyk bir taraplyk bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Biz bu bayramçylyk münasibetli gurnulan sergisine gatnaşýarys. Biz şu wagt owakyjylygyna degişli göwünümleň sergisini sinleýärys. Bu göwünümleriň tebigat taýdan ýokumlygy, onun arasynda mineral suwlardan ösdürilip ýetişdirilýändigini gördük. Umuman alanynda men şu Türkmenistan döwletiniň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk ýubiley toýuna gatnaşýanyma ören begenýärin. Toýlaryňyz toýlar ulaşsyn. Sag bolun. Thank you very much.
Hormatly adamlar, biz gepleşigimiz dowam edýär. Halkara bir taraplyk gün münasibetli ýurdumyzyň ähli günjeklerine uly dawra, uly bayramçylyk dawralar geçirilýär. Ine biziň hem ädirki duran ýerimiz ýa-ni Türkmenistanyň Sowda Senagat idarasynda, ýa-ni Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanyny 30 ýyllygy münasibetli sergi geçirilýär. Ine şu serginiň dowamyna bolsa ýurdumyzyň, ýa-ni durmuş ykdysady, medeni, insanperwer, beýle hemde sport we beýle kulgamlara değişik bolan ençeme uğurly idaralar özüniň gazanan üstünlüklerini beýan edýän ýörüýte sergi pavilyonlaryny özleriniň üstünlüklerini görkezýän ýörüýte sergiler gurnapdyrlar. Hormatly adamlar, ne biz Türkmenistan Sowda Senagat idarasynyň ne serginiň bolýan ýerine biz söhbetleşigimizi dowam edýäs. Biziň indiki söhbetleşigimiz Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň uly muallimi Ruslan Jumaýew. Ruslan muallim halkara bir tarap gün münasibetli bir taraplygyň 30 ýyllyk binasyny hem açylış dawarasy boldy. Elbetde bularyň ählisi biziň Türkmenistan döwletimiziň, ýagny dostlugynyk hem hoşniyet, goňşulyk gatnaşyklaryny dawralanýan esasy binalar toplumy bolup durýar. Elbetde Türkmenistan döwletimiziň gahrman arkadal gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna häzirki wagt alınıp barlayan ähli işleriň esasy özünde biziň parahat söýjülik gatnaşyklarymyz şeýle-de bir taraplyk siýasatymyz esasy bolup durýar. Ruslan muallim şular dogrusynda biz söhbetleşigimizi bilen başlar. Aslında doğru belki geçen 2025-nji halkara paragatçylygynyň ýylymyzda halkara çäherler ýzyna dowam edýär. Bugün gün Türkmenistan halkara bir taraplyk günni uly toýdur dawra bilen garşylaýan Türkmen bir taraplygynyň şany 30 ýyllygy Birleşik Urummasynyň o 80 ýyllygy münasibetli ýylymyzyň dowamyna bolup geçen taryhy wakalar, geçirilen seneler, maslahatlar we durly derejedäki çäherleriň özü häzirki wagtda Türkmenistanyň sevitde hem bütün dünýäde awranyň barha ýokurundyrymagyna oňyn goşant goşdy. Bir taraplygynyň şany 30 ýyllygyň öňü sirasynda bolsa Sowda Senagat idarasyna Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanyna ýürütip seri guruldy. Şu serge ýurdumyzdaky ähli bu dokument dolanış edarlary, ministerlikler özüniň ajaýyp pavilyonlary bilen ýurdumyzyň hususy ulgamynyň häzirki wagtda kärhanlar özüniň alyp baren işleri we önleri bilen şu sergi ertin bezedi. Bu zatlaryň özü häzirki wagtda ýurdumyzda Türkmenistanyň hemişelik bir taraply hukuk derejesine eýa bolundan näri ýurdumyzyň häzirki wagtda ähli ulgamlarda ajaýyp üstünlikleri gazanýanyň nowatda sutnamasyna urly. Şu serginiň öňü sirasynda bolsa biziň hemmämiz paýtatymyzyň gözel künjegini häzirki wagtda ýurdumyzyň hoşniyetli goňşulyk bir taraplyk siýasatyny dawarlandyryp oturan ajaýyp binanyň, ýagny bir taraplyk binasynyň döwri wagtlaşdyrylan görnüşde açylış dawarasyna gatnaşdyk. Häzirki wagtda Türkmen bir taraplygy ýörüýte bütün dünýäde paragatçylygyň, ynançmagyň aýratyn bir nişan hökmüne ýanglanýar. Şoň bilen baglanşykly Türkmen bir taraplygynyň dünýäde gaýtaranmazyk aýratyn bir ýagdaýyny bu soňçydan belläk geçmeli. Şu bayramçylyk şäherlerine gatnaşan daşýörtli mehmanlar hem häzirki wagtda Türkmen bir taraplygynyň öz oluşçylygyny aýratyn wasp edýär, aýratyn belläk geçýärler. Şu bayramçylyklary garşylayan hemşeýle çäherleriň dawarly dowam edýän şartlaryny da aýratyn hem ýurdumyzyň uly infrastrukturasyny şeýle hem Aşgabat şäheriniň gözelligine gözel goşşok aýratyn we binanyň Türkmenistanyň bir taraplygyň 30 ýyllyk binasynyň açylyş dawarasyna hem gatnaşdyk. Bu bina häzirki wagtda Türkmenistan bilen Birleşik Urummasynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň aýdyň nişany bolup durýar diýsek ýalňyşmaz. Sebäbi şu binanyň özünde dünýäniň Awril halkara gurulmasy bilen Birleşik Urummasynyň ähli agza ýurtlarynyň döwlet baýdaklary ýerleşdirilen we şol baýdaklaryň özü häzirki wagtda Birleşik Urummasynyň nişanyny daşyny jemlenmeginiň özü häzirki wagtda dünýäde paragatçylygyň hatyryna Türkmenistan bilen Birleşik Urummasynyň arasyndaky alyp barýan hyzmatdaşlygyň gatnaşyklarynyň ösdürilýän sultnamasy bolup durýar. Şoň bilen baglanşykly şuňky Türkmen bir taraplygy arkadaky gahrman serdamyzyň belläk geçýäli diňer Türkmen halkynyň däl eýsem bütün dünýä halklarynyň gymmatlygyna urly. Şoň üçin hem häzirki wagtda Türkmen bir taraplygy özüniň öz barşylygy bilen tapawutlanýar. Ol ikrar edilen bir taraplyk, ýagny dünýäniň awel halkara gurulmasyna agza bolup duran bu 93 döwletiň bir agzdan gollamagy bilen ikrar edilen bir taraplyk bolup durýar. Ve şoň bilen baglanşykly Türkmen bir taraplygy wagtdan çäklendirmä hemişelik bir taraplyk bolup durýar. Ve üçüncü bir aýratynlyklary häzirki wagtda Türkmen bir taraply, oňyn bir taraplyk, ýagny häzirki wagtda Türkmenistan halkara hukugyny ilerletlen kadrlar esasyna hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine we ähli ulutlaryň özara den hukukly birek bire hormat goýmak ýoly esasyna gatnaşyklary ösdirmäge aýratyn ugur edilýär. Şoň üçin Birleşik Urummasy tarapyndan 3 gede ikrar edilen Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygy şuňky dünýä ýaňsalýar.
Ustanman ören doğru eleýär. Häzirki wagtda dünýäde müňlerçe dil hem halk bolsa da elbetde 193 stan döwlet öz garasyny iqrar etdi. Onuň öz orta garasyzlyk diýilen düşünjäniň ören mukaddesligini, onda da bir taraplyk diýilen düşünjäniň barsa üstüne esasy bir mukaddes düşünjeler de ony aýdyň görkezýär. Ine şu döwletleriň içinde bolsa, ýagny üçü gedek ilkinji hem ýeketek döwlet iqrar edilen Atawatan Türkmenistan döwletimiz bolup durýar. Elbetde bu ýsanlarjy günlerde hem ene şunuň ýaly halkara bir taraplyk gününe münasibetli ulu dawara, ulu bayramçylyk bilen bellenip geçilen günlerde şunuň ýaly ajaýyp binalaryň açylmakly bolsa bu goňşulyk, hoşnýetli goňşulyk, dostlugyň gatnaşyklar hasem dawralanýar. Şeýlede gök renkler bilen bedelmek bolsa elbetde asuda asmany aňladýan esasy bir şekil bolup durýar. Elbetde bilen bugünkü günne halkara bir taraplyk günüň bir bellenýän günlerine, giňden bellenýän günlerine, ýagny bu duran ýermezde ýa Türkmenistan Sowda Senagat idaresine hem ýurdumyzyň ykdysady ösüşini dawralanýar hem de bir diňe bir ykdysady ösüşde ýa medan insanperwer uğurlarda şeýlede ýagny sport babatyny hem ilim bilim babatyny hem ýurdumyzyň bir gazanan üstünliklerini beýan edýän ýürüte şekiller ýagny monitorlarda görmek bolýar. Şeýlede ýürüte görkezme esbaplaryny hem ýerleşdiripdirler. Munyň bilen birlikde hem ýurdumyzyň ykdysadynyň esasy özeni bolan ýagny telekeçilerimiň hem ençemesiniň şu ýerde öz önlerini görkezipdir. Elbetde Ruslanman bular Sinanyň da hem ýurdumyzyň ykdysadynyň ähli babatda ösüşlere beslenýänini aýdym görmek bolýar. Häzirki wagtda ýurdumyzyň şeýle ykdysady ösüşleri gazanmaklarynyň aňyrsyna elbetde asudalygyň, parahatçylygyň hökm sürýänligini aýtym. Bu ýa-ni belläk geçmeli täbi gahmar kadam dünýäde ösüş arkaly dialog parahatçylygyň kepilatly dünýäniň häzirki zaman siýasatynyň aýrytyn taglimatyna uğurlan filosofik garaýşlar öňe sürdi. Şu garaýşlar häzirki wagtda parahatçylygyň ynanşmagyň berkar edilmegine möhüm ähmiýete ýa bolup durýar. Öýletde bulan türkmen bitaraplygyň öz bolşugyny ýende bir dünýä jemgyýetine açyk görkezýär. Täbi atawa dowam edip gelýän oşnetli goňşulyk gatnaşyklary, bire hormat goýmaklyk we elbetde ykdysady sowda gatnaşyklary ösdürmeklik şuňky ony aýtym möhüm ähmiýete ýa bolýar. Täbi taryh nukta nazardan häzirki zaman medeniýetiň ösmegine we ilkinji nowatda syýasy gatnaşyklaryň döwletleriň güllä ösmegine sowda ykdysady gatnaşyklaryň möhüm orny bar. Şuňky döwletimiz dünýäniň 100den owrak döwletine sowda gatnaşyklary alyp barýar we häzirki wagtda daşar gatnaşyklarynyň çygyryny barha giňeldi. Şuň bilen baglanşylan türkmen bir taraplygy şuňky ony ykdysadyň ösmäge ajaýyp mümkinçilikler dörediýär. Täbi asudalygyň parahatçylygyň bolan ýerine, bolan hökm süren ýerine elbetde ykdysadyň ösmek üçin hemme tarapdan şertler kemale gelýär. Şoň üçin Türkmenistan döwletimiz häzirki wagtda ýurdumyzyň 13 ýyl jemden serdenine jem çerken ösüpkinin 6,10 törum derejesinde durnukly saklanmagy elbetde bul diňe ýurdumyzda amala aşyrylýan arkadaly gahman serdan parasatly ýolaşygyny ýurdumyzda amala aşyrylýan ykdysady özörtme netijesinde mümkin bolman eýsem türkmen bir tarapdan şuňkuny berýän ajaýyp meweler hökmüne hemmet etdirilip bolýar. Täbi şuňkuny Türkmenistanyň hemişe bir tarapy hukuk derejesi ýurdumyza daşurt maýy goýumlaryny çekmeni hem amat şertli durýar. Şoň üçin türkmen bir taraply şuňkuny sevitde durnukdaýdan ösmegi möhüm kepili bolup durýar. Şoň bilen baglanşyklam şuňkuny şu serge gatnaşyjy ähli taraplaryň we şol wagtyň özünde ýurdumyzyň ministrlikden pudo edarlarynyň ekspozisiýalarynyň ýa-da döwletde däl ulgamyň ýürüte ekspozisiýalarynyň özi ýurdumyzda häzirki wagtda hemme tarapdan ösüşiň üçin edilýänligi we ykdysadyň diversifikasiýa önemli öňe barýanyny ýene bir tasdiklady. Şoň üçin şeýle toplumlaryň alyp barýan işler häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiz ösüşiň täze benliklerini çykarýar. Şeýle bayramçylyk günlerimizde ykdysadymyzyň hemme tarapdan ösýän şertlerini arkadaly gahryman serdarymyz ähli türkmen halkymyza ajaýyp bir peşkeş berdi. Arkadaly gahryman serdarymyzyň ýeti paýhasyndan kemale bilen Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyň ysmyň aýdyň ýoly atly ajaýyp ilmi kitap elimize gelip bolşdy. Bu kitap häzirki wagtda aýtyn ýurdumyzyň bilim hem ilim işgärleri üçin gymmatly gollanma uğurly. Şu kitapda häzirki wagtda diňe bir ýurdumyzyň gazanýan ajaýyp üstünlikler däl eýsem türkmen bir taraplygyň taryh köklerini başlap şuňa çen ýetiren ähli derejeler aýdyň beýan edilýär. Bu kitap elbetde talip ýaşlarymyz üçin gymmatly ilmi gollanma bolup durýar. Täbi talip ýaşlarymyz ýerine ýetiren ilmi işlerini, dilli işlerini we beýlik taslamalaryny arkadaly gahryman serdarymyz türkmen halkymyza bu peşeşer ajaýyp kitaplaryny gymmat gollanma hökmüne peýdalandyr. Şoň üçin şeýle alyp barýan işleriň çäklaryny ýurdumyz häzirki wagtda özüniň ösüşiň täze benliklerini çykýar hem halkymyz özüniň bagtýar durmuşynyň höwürini görüp ýaşaýar. Borsatdan peýdalanıp halkara bir taraplyk günü münasibetli, türkmen bir taraplyk şanly 30 ýyllyk münasibetli ähli türkmen halkymyzy, arkadaly gahryman serdarymyzy, gahryman kadamyzy tüýsürtden gutlaýar. Goý türkmen halkymyzy ösüşiň täze benliklerini alyp barýan arkadaly gahryman serdarymyzyň, gahryman kadamyzyň janlary sag tutumly işleri elinde ama rowaçlary beslensin. Toýlaryny toýlaýşdyň.
Ruslan bolum aydan arzuwlaryňyz hasyl bolsun, alyp barýan işiňiz üstünlük arzuw edýär. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyň alyp barýan çerem daşar siýasatyny halkymyzyň arasyna ýaşdyrmaga wagt etmekde diň üstünlükler ýaranmarsyn. Mehmaniyleşler biz söhbet töşlüğümüzi Türkmenistanyň hemýeşilik bir taraplygynyň şany 30 ýyllygy münasibetli sergisinden dowam edýär. Biziň indik söhbet töşlüğümüz Türkmenistanyň Inженер Техник we Kommunikasiýalar Institutynyň molumy Aman Hojalyýew. Aman molum, şuň kunna görüşmez ýaly garaşyk hemýeşilik bir tarap Türkmenistan döwletimiziň her bir güni şanyny senelere toýdur bayramlara beslenýär. 2025-nji halkara parakatçylyk we ynançmak ýylmyzyň wakalary biziň Türkmenistan döwletimiziň dünýä bileşigi bilen alyp barýan hyzmatdaşlygyny hatam puhtalanýanlygyna, ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň kuwatlanýanlygyna, ýurdumyzyň halkynyň ýaşaýyş durmuş şertiniň hatam gowlanýanlygyna, ýaşlar üçin döredilýän mümkinçiliklerin germiniň hatam giňýänligine aýdyň şaýatlyk edýär. Ine şular bilen baglanşykly anyk delili ine şuň kunna gurnalýan ýagny hemýeşilik bir taraplamyzyň şany 30 ýyllygynyň öňü siratyna Türkmenistanyň bir taraplygyna bagyşlanan şeýle ýokary guramaçylyk derejesinde gurnalan sergiden hem görmek bolýar. Ine bizem sizi söhbet töşlüğümüziň başynda ýurdumyzda ulan tutulýan hemýeşilik bir taraplamyzyň şany 30 ýyllyk bayramy bilen tutulýar. Hem Aman molum ine Türkmenistanyň hemýeşilik bir taraplygynyň şany 30 ýyllygy münasibetli serginiň ähmiýeti barada Gençlere öz ýürek buýsançylygyny, bayramçylyk gutlawlaryny ýyllaşlamada ýetirmeňizi sen haýyş edýär. Bayram Muhammed Malum berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň halkara paragatçylyk we anaşmak gelip halkara derejesinde geçirilýän bir näçe şanly wakalara baý boldy. Bu ýylla ýurdumyzda durmuş ykdysady, durmuş bekbitli bir näçe bir deskalaryň açylyp ulanmaga beriliş hemde ýurdumyzyň senagat taýdan has bir kuwatlanmagyny şertlendirýän täze senagat kärhanalaryň bir gurulşyna badalga berilip olar ýam bir ýurdumyzyň ykdysadyýatyna goşandyny goşýarlar. Ynha bularyň ählisi bir ýurdumyzyň bir alyp barýan bir taraplyk siýasatynyň bir gelip çykýan netijeler. Şo bir taraplyk siýasat netijesinde ýurdumyzyň milli ykdysadyýatynyň diversifikasiýa ýolu bilen bir ösýänligini görkezýän wakalar bolup durýar. Ynha biz halkara paragatçylyk we anaşmak ýoluna bir ýurdumyzda ýa-ni bir näçe durmuş ähmiýetli senagat toplumlarynyň hemde ýaşaýyş jaý toplumlarynyň täze etraplardyr, şäherleriň, mekteplerdir, çağalar baglarynyň ýok açylış dabarasynda hemmämiz şaýady bolduk. Ynha şu ýylla şular ýaly bir durmuş bekbitli bir deskalaryň ýurdumyzda sowgat edilmegi ol biziň bir taraplygymyzyň bir mukaddes 30 ýyllyk şanly 30 ýyllyk toýunyň bellenýän günlerini bir iyi sağlaşık emele getirýär. Ynha bu zatlaryň ählisi biziň bir oňyn häsiýeti eýe bolan ykdysady strategiýamyzdan nişan bolup durýar. Şol oňyn häsiýeti bolan ykdysady strategiýamyzda döwlet adam üçin watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir ýörelgesi ýerşargaç bolup geçýär. Ynha şuň hem ýurdumyzda şol bir hemýeşilik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk dabarasy ýurdumyzda giňden ýaýbanlandyrylýar, ul ruh welentik bilen bellenip geçirilýär. Oňa ýakyny alys döwletlerden bir näçe mihmanlar gatnaşmaga çagyrly, döwlet ýolbaşçylaryny gatnaşmaga çagyrly. Şunuň bilen baglanşykly Merkez Aziýa döwletleriniň nowatdaky Merkez Aziýa döwletleriniň ýolbaşçylarynyň konsultativ duşuşy bilen baglanşykly hemde şular ýaly halkara forum bilen baglanşykly bir näçe mihmanlar, döwlet ýolbaşçylary ýurdumyzda paýtagtymyz Aşgabat şäherine çagyrly. Babatdaky mawtumla tamyň bir suprota taýýar kılynsa aşlar ýörelgesiniň şuň kununa Türkmenistanyň bir dünýä demgeçiligini bir suprota jemläp agdy beriligi, paragatçylyga, anaşmaga bir çagyrýanlygy bilen ýygyderli sağlaşyk tapýar, bir baglanşykly emele getirýär. Bir taraplyň 30 ýyllygyna binasynyň bir açylış dabarasynda bolduk. Ynha onuň ýygy bir taraplyk binasyna baryp ol ýerde bir ul ruh welentlik bilen çäre geçirilýär. Biziň ýurdumyzyň hyzmatdaşlyk edýän döwletleriniň Birleşmiş Milletler Guramasynyň bir agda döwletleriniň baydaklary bilen beslenen bir taraplyk binamyzda bir halkara ähmiýetli bir çäre geçirilýär. Ynha onuň ýygy bolsa ýurdumyzda häzirki wagtda duran ýerimiz Türkmenistanyň Söwda Senagat edarasynda şol bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň hemýeşilik bir taraplygynyň şany 30 ýyllygyna atly sergi giňden ýaýbanlandyryldy. Ynha bu sergide görýäs ýurdumyzyň bir ykdysadyýatyna goýulan maýa oýumlaryň görkezilip dur. Ynha men hem şular ýaly
Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygyny şanyny 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän serginiň işine uly üstünlük arzu edýän, şular ýaly iqtisadiýatyň ösüşini hasem ýokarlandyrmakda, halkara derejesinde awraýyny hasem belende galdyrmakda, ýurdumyzyň bir taraplyk siýasatynyň ähmiýetini dünýä ýaymakda döretip berýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyda sag bolsunlar da diýär goý türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, döwlet bähwetli umumy adamlar ähmiýetli başlangyçlary diňe üstünlüklere besensin. Hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen bütün türkmen halkymyzy gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy tüýsüremden gutlaýar. Aman molum köp sag bolsun aýdýas beren täsirli gurrunlaryňyz üçin. Hakykatdan hem bugun kunna berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwründe gazanylýan üstünlikler, ýetilen belen sepkitler, okuny ösüşler biziň bu soňçly başmady goýga diýreýär. Elbetde şu kunlerde Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk şanly bayramynyň bellenilýän günlerine şeýle ajaýyp wakalara şahyat bolmak biz üçin ören wagt. Bizem size alyp barýan işleňizde ýaşlara bilim terbiýe bermek, hünärmenler taýýarlamak işine üstünlükleriň hemra bolmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Mehriban watandaşlar, bizge bayramçylyk gepleşigimizde dowam edýäs. Ine bu Türkmenistan döwletimiziň dürli künjine ýokary derejede bayramçylyk dawaralar geçirilýär. Ine biziň häzirki duran ýerimiz hem Türkmenistanyň daşky gurşawy goramak ministrliginiň sergisi Sewda Senagat idarasynyň edil çäginde ýerleşýän şu ajaýyp sergini görmäne göz gerek sebäbi gahrman arkadagly gahrman serdarymyň tagallasy bilen bir näçe gün bäri eýem toý dawaralar ýokary derejede bellenip geçilýär. Ýurdumyzda ekologiýany gorap saklamak, daş gurşawy gorap saklamak, tebigaty aýawly çemeleşmek dogrusynda bir näçe işler durmuşa geçirildi. Ine bu hunne türkmen halky bir sopranyň başyna jemlenip bir taraplyk bayramyny toýlaýar. Biziň häzir öz gepleşigimiz söhbetdeşler arkaly dowam edýäs. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun. Men Türkmenistan Daşky Gurşawy goramak ministrliginiň hidrometeorologiýa barada gullugynyň hünärmeni Muhammed Atajanow. Muhammed ine ilk bilen biz şu owadan ýerde sizlen duşýanymyzda juda begenýäsi we ýurdumyzyň her künjüne ýokary derejede geçirilýän bayramçylyk dawarasy her bir adama ruh belentlik çaýa. Ine şu ýerde agaçlaryň müňlerçe görnüşi sergedilip goýulypdyr. Şu ýere gelip ýer bilen raýatlarymyz şu owadan bağ, bakçalar bilen, güller bilen, agaçlar bilen tanış bollar. Berde diňe biziň öz ýurdumyzda önürilýän agaçlar, ekilýän agaçlar däli daşar döwletden hem getirilen bir näçe agaçlar bilen biz tanış bolduk. Eýem şu ýerde biz ýurdumyzda nähili tebigaty berilýän ünsüň ýokardygyny gördük. Indi bir ýürek buýsanjyňyzy aýtsaňyz şeýlede şu serginiň ähmiýeti dogrusyna dogry bellek geçseňiz. Bugun kun parahatçylyk döreje aýdyň maksatlaryň sanperwer siýasaty bilen dünýäde giňden tanalýan garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan, türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň taýsız tawallary köp taraply başlangyçlar bilen uly üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýoly bilen önemli öňe barýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň taryhy başlangyçlary döwletli tutumlar hasy rowaşlanýar. Ine bugun kun toý bayramly diýarymyzda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 30 ýyllyk toý toýlanýar. Ine şu Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň durgy künjeklerine medeni köpçüliklerin çäreler, forumlar, ilmamal maslahatlar üstünlükli dowam edýär. Ne burkun gözel paýtagtymyzda Aşgabat şäherinde ýerleşýän Türkmenistanyň Sewda Senagat idarasynda Türkmenistanyň ykdysady üstünlüklerine bagşlanan sergi öz işine başlady. Ne şu Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň toýlanýan günlerine şol toýuň maksatnamasyna goşulan şu durly pudoklaryna ýetilen belen sepkitler gazanlan üstünlükler şu sergide öz beýanyny tapdy. Ne şu milli iqtisadiýetimiziň ähli pudoklar bilen bir hatarda ýurdumyzda o Senagat toplumyny ösdürmäge, Daşky Gurşawy golumy has bir kämilleşdirmäge alınıp barýan işleriň netijelerini artdyrmagy hormatly prezidentimiz tarapyndan aýratyn ul üns berilýär. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzda döwlet ekologiýa siýasaty üstünlükli durmuşa geçirilýär. Ne şu sergi meýdançasyndan hem görnüşi ýaly ýurdumyzda bir ösdürilip ýetişdirilýän bağ nahallary, bedew nahallary, bir bedew ösümlikleri şu taýda giňden sergi ýaýbanlandyryly
yurdumyzda hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyzyň taýsy tagallalary bilen milli tokoy maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Yurdumyz baý ostanlygy öwürmek maksady bilen ýygyderli netijeli işler alınıp barylýar. Ne şu Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň görýtü kararnamasy esasında 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak gelip eglan edildi. Bu 2025-nji ýylda şanly 30 ýyllyk bellenýän ýylyny eýem biziň bitaraplygymyzyň ähmiýetine bagşlanan, onuň taryhy köklerine bagşlanan bir näçe halkara çäherleriň ençemeti bolup geçdi. Aslında bizim Türkmenistan diyarımız Birleşen Milletler Guramasy onun yürütülüşlerin edaralary bilen ykjam ýakynan hyzmatdaşlyk alyp barýar. Birleşen Milletler Guramasynyň iň ýakyn we önamtar hyzmatdaşy hökmünde şu şanly 30 ýylyň dowamyny alınıp barilen işlerden biz bir buýsanç bilen aýdyp bilýär. Pursatdan peýdalanyp bize işlemäge, zähmet çekmäge giň mümkinçilikleri döredip beren Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadaşymyza, hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli işler hemişe rowaşlyklara wetlensin, Türkmen topragyna toýlar toýulaşsyn. Sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola toýlaryňyz gutly bolsun. Mydam toýdan ýetersin, siz bilen hem toýda görüşmek näsip etsin. Sağ olun. Köp sağ olun. Mehriban watandaşlar, biz gepleşigimizde Sewda Senagaty edarasyna gurnalan sergiden dowam edýäs. Ine şu serginem Türkmenistanyň daşgy gurşawy goramak ministrligi gurnapdyr. Türkmenlerde bir aýdylýan söz bar-da, adam eli gyzyl gullyýa. Bu ýa adamyň eli bilen döredýän zatlary, tebigatyň bir de içilýän zatlary türkmen halkyny derejesini hatamyr ýokary galdyrýar. Sebäbi adamlary ruhy bilen bolmak üçin adamlara şertlerini döredilmegi gerek. Ine bu ýa ähli şertler döredilýär. Watanymyzda şular ýaly döredilýän şertlerden peýdalanyp zähmet çeken adamlaryň ihlasy bilen döredilýär sergi. Ine şu her agaçyň bir öz taryhy bar. Her agaçyň ýanyna gelende şol owadan bägülleriň, gulleriň kalbyň joşary adama ruhy lezzet paýlaýar. Hem gözelleşdirýär. Indi biz ýene öz gepleşigimizde dowam edýäs. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun. Men Fataýba Aknawa Türkmenistan Daşky goramak ministriniň Köpekdağ döwlet tebigi gorahanasynyň ilmi bölüminiň başlygy. Aknabat ine şuun koğunlarda şeyle bir buýsançly pursatlar dowam edýär. Ýurdumyzyň her bir günler ýokary derejede bayramçylyk derejesine geçirilýär. Ine bir taraply gadananmyzda 30 ýyl dolýar. Şol 30 ýyl taryh üçin bir ullukan möhlet däl, ýöne şu gysga möhletiň içinde Türkmenistan döwleti dünýä döwletleri bilen diplomatik gatnaşyklary, hyzmatdaşlyklary ýoly goýmaklykda gaty köp işleri bitirdi. Indi şu bir taraplaryň ähmiýeti dogrusyna şeýle de ine şu owadan agaçlary, gulleri ösdürip yetişdirýäňiz şolaryň bir aýratynlyklary dogrusyna belleseňiz. Doğru belläp geçdiň bolsan, biziň ýurdumyzda hemişe toý bayramçylyklar dowam edýär. Muňa diňe bir ýurdumyzyň raýatleri däl, eýtem dünýäniň başga ýurtlaryndan bir näçe mehmanlar, jahan keşdiler, tiýahatçylar hem gelýär. Şu gün biziň ýurdumyzyň bir taraplygynyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli eýam ýurdumyzda bir näçe çäreler ýygyderli gurnalypdyr. Şu gün hem şu ýerde geçýän bir sergide biz ýurdumyzyň ykdysady ösüşlerini görýär, hem ugurlardan. Ýa siziň özüňiz şu biziň Daşky goramak ministrliginiň gurnan sergisine geleniňizde eýam siziň ýüzüňizde başga şatlygy gördüm. Ýa adam nirede tebigat bolsa ol ýerde başga bir öwüşgüni görýär çeýildämi? Şonuň üçin hem biz hem ýurdumyzyň gözel tebigatyny gorap saklamakda, onun baýlyklaryny köpertmekde, gahryman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahryman serdarymyzyň berýän tapşyryklarynyň esasyna döwlet ähmetli, diňe bir döwlet ähmetli dälde dünýä ýüzüne bir uly goşandymyzy goşýarny bellätim gelýär. Ýurdumyzyň bir taraplygynyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli biziň ýurdumyzda şu günne biziň öz türkmen halkymy, raýatlarymyzy görýär, şeýle hem daşary ýurt mehmanlaryny görýär, bir näçe jahan keşdeleri, tiýahatçylary görýär. Bu bolsa bizi diýsen begendirýär. Kim şu Türkmenistan döwletini görmäge, onuň bir ösüşlerine bir gowonmaga gelýärler. Hemişe şu biziň ýurdumyzda halkara derejede ilmi maslahatlaryň geçirilmegi, bu hem biziň ýurdumyzyň bir ösüşleriniň bardygyny görkezýär.
edýär. Ene şol kun häzirki stergi toplumyny görenmede de ähli uğurlardaky ötüşleri görýär. Bu diýten bizi begenlerýär. Türkmenistan döwletimiz dünýä ähmetli ekologiýa babatda alınıp barlayan işlere uly gyzyklanma bildirip özüniň çetde durman şoňa özüniň goşandygyny biz misal etip bilersiň. Şol kunna ýurdumyzda bir näçe halkara derejede konvensiýalar, maksatnamalar ýerine ýetirildi we ýerine ýetirilip gelinýär. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy büsürekden gutlaýan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny alyp barýan döwlet ähmetli işlerine uly rawaçlyklar gazanmagyny arzu edýär. Şeýle hem bütün türkmen halkymyzy bir taraplygyň 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli tüsürekden gutlaýar. Türkmen halkyma gelecekde hem agzy berlik uly döwletlik arzu edýär. Sağ olun Aknabat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, ýene bir ýola toýlaryňyz gutly bolsun, toýda görüşelim. Sağ olun. 1995-nji ýylyň 10-njy dekabryna Türkmenistan döwleti ilkinji gedek bir tarap Türkmenistan döwleti diýip şeýle bir statusa eýe bolupdy. Eýem 2025-nji ýyl eýem 3 gedek Türkmenistan döwletimiz bir tarap döwlet diýip Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edildi. Elbetde bulam Türkmenistan döwletiniň gazanan üstünligi, gazanan ýeňişleri diýsek ýalňyşmasak gerek. Ine biz şol bir taraplyk bayram bilen hormatly prezidentimizi, arkadagly gahrman serdarymyzy tüýsüregimizden gutlaýas. Goý hemişe toýlarymyz toýlansyn, hemişe Türkmenistan döwletimiz güllesin, gülaşsyn. Indi biz öz gepleşigimizi ýene Türkmenistanyň daşky gurşawy goramak ministrliginiň bir gurnan sergisinden dowam edýäs. Ine şu ýere geldik, göwnümiz açyldy. Tebigat bilen insanyň näme derejede birek bilen baglanşyklydygyny gördük. Sebäbi göwnüň açýa adama ruhy lezzet paýlaýar. Şol owadan sergiýinen bir taraplyk bayram münasibetli gurnapdyrlar. Biz köp sag bolsunlarmy da diýäs şular ýaly sergileri gurnamaklyk ýaş nesillere de özüniň aýratyn täsirini ýetirýär. Sebäbi görýärler, tanışýarlar, tejribe toplaýarlar. Şol gözelliklerden ilham alýarlar. Bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Men Türkmenistanyň Daşky Gurşawy Ministrliginiň Ekologiýa medeniýeti we Daşky Gurşawy jurnalynyň baş redaktory Murat Berdakiýew. Nähim mämdiň bilşmedi ýaly garaşsyz baky bir tarap döwletimizde, ýurdumyzda her bir günler, her bir ýyllar şanly seneler, şanly bayramçylyklar, dawarly toýlar bilen belenip geçýär. Nä şuň kun hem häzir kun hem ýurdumyzyň bir taraplarının şanly 30 ýyllyk bayramçylygyny belläp otýar. Häzirki wagtda biz ýurdumyzyň sergiler köşkünde, ýagny ýürüýte Daşky Gurşawy Ministrligiň hünärmenleri, alymlary tarapyndan gurnalan sergide, ýagny TV sergide, bu sergide hemmämizden görüşmedi ýaly ýurdumyzda bezek berýän, ýurdumyzyň arasy howalyny üçin edýän baglarynyň hemde şeýlem goňşy döwletlerde ösürilip ýetişilen baglar hem ýurdumyzda öz şertlerinde uýgunlaşdyryp, şu ýerde olar ösürip ýetişdirip ulun taýdan öwrenmek wagtda Daşky Gurşawy Ministrligiň işgärleri tarapyndan uly işler alınıp barýar. Nä men hem öz gezegimde tutuş türkmen halkymyzy, hormatly prezidentimizi, arkadagy gahrman serdarymyzy şuň kunna uly dawara bilen bellenilýän ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanyny 30 ýyllyk bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýan hormatly prezidentimiziň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ýyl ýurt bähbetli alyp barýan işleriniň mundan beýlek hem rowaçlary getirmegini arzu edýär. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, toýlaryňyz hem gutly bolsun. Siz bilen hem toýda görüşelim. Sağ olun. Sağ olun. Edi vatandaşlar, hormatly adamlar, ne sergi giňden ýaýwanlandyrylypdyr. Ne görýäs bu sergide owa-gojal pugdawyna gazanlan üstünlikler, mallarçylyk ösdürmekdäki öňe sürilýän özgörtmeler aýdyn görünýär. Sebäbi mallaryň başdan artdyrmaklyga aýratyn ähmiýet berilýär. Ne görýäs mallaryň durly görnüşleri şuňky sergide giňden görkezlipdir. Ne görşümiz ýaly Sarja oýun özüniň milliligi bilen tapawutlanýar. Sarja oýun türkmen halkynyň geçmiş mirasyny görkezýär. Sebäbi sarja oýun tohumlarynyň hassa ýitmezligi üçin
ähli mümkinçilikler, şertler döredilýär. Ne görýäs? Goýunlaryň dürli görnüşleri şuňky serga getirilipdir. Umuman mallaryň başdanyny artdyrmaklyga aýratyn ähmiýet berilýändigini duymak bolýar, görmek bolýar. Neştaýda ýer şahly mallaryň hem dürli görnüşleri yerleşdirilipdir. Umuman obu hojalyk pugdagy mallarçylyk bugünkü gün ösüş derejesini hassa ýokary depgini alyp barýar. Gahrman arkadaýymyz, gahrman serdarymyz obu hojalyk pugdagyny ösürmeklige aýratyn üns berýär. Ne görýäs? Türkmeniň agyrda gamşulak bedewlerini synýar. Umuman yellen ýur gamşulak bedewlerimiz hem şuňky serga getirilipdir. Edidileşler, hormatly adamlar, biz häzir gepleşigimizi söhbetde şu arkaly dowam ederiz. Gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen ýaýlymda galaň. Mehriban vatandaşlar ýedi-birleşen hemişelik bir taraplamyň şan 30 ýyllyk toý münasibetli geçirilýän sergide Türkmeniň kerim topragynda ösürip ýetişdirilýän halkymyzyň gödügmanjy milli büýsonjy bolan behiç bedewlerimiz hem şu günki ajaýyp dawaramyza gatnaşan mehmanlarymyza görkezilýär. Ýagny sergiler gurulýar, şu ajaýyp synlýan bedewimiz Türkmeniň kerimli topragyndan şeýlerde renkini alan, ödem dünýä atçylygynda diňe ahal tekatlaryna mahsus bolan mele renkli, gadymy diýen ajaýyp nurana bedew, gadymy 2017-nji ýyly doğulan atasy gadymy gala enesi dürlü diýen naýbaşy ahal tekatlary bu ajaýyp bedewimiň ugry ahal tekatlygyna şöhrat getiren meşhur Tahir Pelwanyň ugry degişli gadymy 2024-nji ýylda Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti geçirilmek asly diýip öwrülen ahal tekatlygyň halkara gözellik beýatysiniň ýeňjisi bolan nurana bedewdir. Mehriban vatandaşlar, fiilleyen bedewimize Parasat diýilýär. Parasat dor renkli ajaýyp bedew bolup 2012-nji ýylda dogulýar. Şu ajaýyp bedewimiz nesil ugruna şöhratly perengden alyp gaýdýar. Şu bedew öz döwrüne meşhur bolan, şöhrat getiren, meşhur Piyada hem Gülendam diýen naýbaşy bedewleriň birisi bolup Piyada öz gözünde Özbekistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde geçirilen Türkistan Gildizi atly halkara gözellik beýatysynda halkara çarşaralerde çempion bilen bedew Parasat hem halkara gözellik beýatysynyn ýeňjisi bolan ajaýyp nurany bedewlerimiziň biriň fiilleýän ahal teke bedewleriniň bir ajaýyp renkden biri bolan toy ýörüşleri bilen göreni haýrana goýýan Goşa Sakar atly bedew fiilleýän Goşa Sakar atly bilen nurana bedewimiz 2015-nji ýylda dogulan Garaşlyk hem Sülgün diýen atlaryň nesilinden meşhur Gyýr Sakaryň ugruny degişdi. Bu nurana bedew hem öz döwrüne gözellik beýatysynda gatnaşyp ýylyň iň obadan ahal teke bedew diýen hormatly adama nasip bolan köçbe kubaga münasip bolan ajaýyp bedewlerimiziň biridir. Indi nowa taksirleýän bedewimiziň ady Melenur. Melenur atyny gurt melerenkli ajaýyp bedewimiz 2008-nji ýylda dogulan atasy Dogorhan, enesi Altynay. Bu ajaýyp nurana bedewimiz özüniň nesil ugruna şöhratly Garlabaşdan alyp gaýdýar. Garlabaş atly ajaýyp bedewimiň bolsa Köpetdagda bir idedilýän döwürlerinde özüniň başgalatyny, özüniň toporuny şu Köpetdagda gezen şu barslar goramak üçin darkaş kuran gujurly atlarymyzyň biridir. Garlabaş adynyň belli bolýarlar. Diýsen ýerden bedewler çykýan ahal tekatlaryna şöhrat getiren nesil ugrlaryň biridir. Ýedi-birleşen mehronadan dışyň gara renkli, Gyýr Sakar atly ajaýyp bedewimiz synleýän şu ahal teke bedewleriniň aýratyldyk ahal teke bedewleriniň syn sypaty, uwodorlygy göreni haýrana goýýar. Gahrman akadamynyň ahal teke bedewiniň büýsonjymyz we şöhrati gadamy batly bedew. Atdy we pada bar, tapada atly ajaýyp kitaplarynda ahal teke bedewlerimiň syn sypatynyň bir aýratyldygyny, beýleki tohumatlardan bir düýük tapawutlaryny uwodon renkleriniň bardygyny nyktap geçilýär. Ahal teke bedewleri
7'den gowrak renki 20'den gowrak öwüşün özünde jemleýändigini günüň ähli portatunyň renklerini özünde jemleýän Türkmen tebigatynyň keremli tebigatynyň renkini özüne siňdiren Nurana bedewlerimiz Gyrsakar ikinji hem meşhur Gyrsakaryň uğruna degişli bolup bu bedewimiz hem halkara gödürlük beýatçylygyny ýeňici bolan çempion bolan atlamyň biridir. Mähruman watandaşlar ýalkyma atly ajaýyp bedewimiz fiýleýäňiz ýalkymam öz döwrüne meşhur bolan Handegler hem Gülendan diýen atlaryň nesli bolup 2017-nji ýylda dogulýar. Ýalkymyň nesli uğry ahaltek atlaryna şöhret getiren meşhur gaplaryndan alyp gaýtýar. Özünden soň goýan nesli uğurlary bilen diýsem şöhretli bedewleriň en çemesi bir kemala gelen bedew ýalkyma atly ajaýyp bedewimiz hem öz döwrüne ahaltek atlarynyň halkary gödürlük beýatçylygyny ýeňici bolan çempion bolan bedewlerimizin biridir. Mähruman watandaşlar Nova taqdirleyen ajaýyp bedewimiz ne çakar renkli ýalkyma atly Nurany bedew ahatak atlaryna aýratyn bir öwüşkü beren aýratyn bir akly haýrana goýan owadan renkli bedew çakan renkli 2023-nji ýylda dogulan bu ajaýyp bedewimiz Akbay hem Aýdyň diýen ahatak atlarynyň öz döwrüniň naýbaşy bedewleriniň nesli bolup nesil uğruny meşhur gelşikleri alyp gaýdýar. Gelşikli adynyň bolşýaly häzirki döwürde diňe biziň ýurdumyzda däl ençeme dünýäniň dürli ýurtlarynda ahaltek bedewleriniň ösürip ýetişdirilýändigini nykdap geçmelik gelşikliğinin uğrum bir aýratyn isle bildirýän uğurlarynyň biri gelşikliň uğrundan diýsem owadan diýsem bir ajaýyp bir sympaty ýer berýär ahaltek atlaryň tüýüp maksus bolan sympaty öňe jemleýän bedewlerimiz ýetişýär. Gelecekki çempion boljak Nurany bedewleriniň biri hem ýalkymdyr. Şu sergimizde şu ajaýyp bedewimiz hem görkezilýär. Ezidiler mähruman watandaşlar bu fiýleýän bedewimizi Akyal melerenkli Altynhan diýilýär. Altynhan atly ajaýyp bedewimiz ahiretdeki atçylygynda atly sportda şöhret gazanan Nurany bedewlerimizin biri Akyal mele at ödem Guwar hem Güldöste diýen atlaryň nesli bolup nesil uğruny meşhur gelşikden alyp gaýdýar. Altynhan en çemegede Türkmen bedewiniň milli bayram münasibeti geçirilen atlaryň peýaselçiklerden bökme konkur görnüşi boýunça şeýle marafon görnüşi boýunça tapawutlanma başlanat. Altynhan atly ajaýyp bedewimiz 2017-nji ýylda Gahrman Akadam taýsa galatyň ikinji gedek sebitler ikinji bol biziň Akşamda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda bolsa Washington boýunça 5-nji Azia oýunlarynda da bir görnükli orlar aýran gowy çykşadan ajaýyp bedewleri bu şu ajaýyp bedewimiz ýyllarymyzda Gahrman Akadamyň ahalteki bedewleriniň diýsem owadan atlardygyny bir çeýe çydamly atly sportyň zürlü görnüşleri bir ukyply atlardygy bilen bagly aýdan bir welilik bilen söýleriniň müňgerek mamladyny görkezýän Nurany bedewlerimizin biridir. Mähruman watandaşlar Meleguş atly ajaýyp mele renkli bedewimiz fiýleýän Meleguş ahaltek atlaryna mahsus bolan dünýäniň beýlek tohumatlarynda gabat gelmeýän şeýle ajaýyp özüni mele renkli jemleýän at gerden hem tuğlu diýen özleriniň naýbaşy şöhretli bedewleriň nesli bolup nesil uğruny meşhur Gyrsakardan alyp gaýdýar. Gerdeniň hem öz döwrüne Türkistanyň Geldada atly, Gündogoruň Dura atly Özbekistan Respublikasynda geçirilen halkara gödürlük beýatçylygynda ahaltek atlarynda geçirilen ajaýyp şäherlerde ýeňide çempionatlar bolandygyny Meleguş diýen atymyzyň hem Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli geçirilen ahaltek atlaryň halkara gödürlük beýatçylygynyň çempion diýen bilen daha da hormatlada münasip bolandygyny şu ýerde bu ýysaç bilen belläp geçmegi azizi birleşler mähruman watandaşlar şuly şeýle Nurany bedewler, şeýle renk bedewler şu günkü sergimizde bedew berýär. Şunu ajaýyp döwlet döwrany bize peşkeş beren Gahrman Arkadaýmy arkadaýly Gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsunlar diýär şu ajaýyp bir topa peýda alan Gahrman arkadaýly Gahrman serdarymyz ähli halkymyzy hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk şany toý bilen halkary bir taraplyk güni bilen tüýsürekden gutlaýar. Bu hemişe toýlarymyz toýulaşdyn. Biziň ajaýyp toýlarymyzyň bedew bolan naýbaşy bedewlerden Nurany bedewler hemişe çakyp durdy. Mähruman ileşler, ine görüşüňiz ýaly geçirilýän sergide biziň 5 vilayetimiziň öz toprak şertlerine göre taýýarlanýan önümlerini sergi edipdirler. Özüm şu geçirilýän serge biziň Türkmenistan döwletimizde mihman bolup gelen daşary ýurtdan gelýän mihmanlarym çagyrly, hormatly mihman hökümini, olara biziň ýurdumyzda bir ösürilip ýetişdirilýän gök we bakça önümleriň, Türkmen topragynyň datly miýgelerim ýürüte sergide görkezilýär. Olara bir şol miýgelerden dadyk görmäge mümkinçilik
köpçülük döredildi. Gelen mihmanlar umman türkmen toprağını östürilip yetiştirilen meýwelerin şeýle bir owadyn görnüşlerini, olaryň bir tagamlarynyň aýratdygyny buýsonçy bilen bellediler. Mehriban adamlar. Ine görşüňiz ýar şu hatarda biziň ähli vilayetlerimizin bir toprak şertlerine göre östürilip yetiştirilen göýek önümleri, bakçı önümleri we beýleki önümler dol derejede sergiň üstü bilen ýetirilipdir. Umuman biziň Türkmenistan döwletimiz hemişe toprağı, bereketi, baýlygy bilen tapawutlanýan geçirilen şu Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli sergide biziň Türkmenistan döwletimize ýetilen sepkitler dol derejede görkezilýär. Gazanan üstünlükler, umuman Türkmen toprağının bereketi, umuman biziň ýurdumyzdaky täzeçilikler, öňü düşükler şu serginiň kömegi bilen halkymyza ýetirilýär. Biz mehriban adamlar buýsonç bilen belli aýdasymyz ile biziň Türkmenistan döwletimiz dünýäde 3 gezek ikrar edilen hemişelik bir tarap döwlet elbetde bu derece biziň hemmämize buýsonýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň beýik münberinden biziň gahrman arkadaşlarymyz hem arkadaşly gahrman serdarymyz ençe mesapar parahatçylygy, umuman ynanşmagy, rahatlyk wagt etmek maksady bilen bir teklipler öňe sürdi. Ol tekliplerim dünýä ýüzi tarapyndan hemişe gollanyldy hem de oňlanyldy. Edýdi adamlar şu hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän serginiň baý many mazmuny bilen hasam bir göwnüň göterýär. Biziň Türkmenistan döwletimize häzirki wagtda hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toý ýokary derejede bellenilýär. Biz ýene bir ýola gahrman arkadaşlarymyz hem arkadaşly gahrman serdarymyzy bütün halkymyzy hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toý bilen şany toý bilen tüýsürekler nähir utlyýar. Toýlar toýa ulaşdyryn goý elmydama ýurdumyz parahat bolsun, iýlimiz agzawir bolsun, toprağymyz bereketli bolsun, watanymyzda toýlara ulaşdyryn goý elmydama türkmen halkynyň geljegi, görjegi diňe toý bolsun, gatnaşagy, umman gazananam elmydama toý arasyn. Ona näme mehriban adamlar, biz gepleşimiz ýene şu geçirilen sergiden dowam edýäs. Mehriban illeşler, umuman Türkmenistan döwletimizde ýetilen sepkitler sergilen üstü bilen gelen mihmanlara açyk aýdyn görkezilýär. Şu geçirilen sergi hemişelik bir tarapymyzyň 30 ýyllyk toýuna bagyşlandy. Ödem bilim ulgamyny da, saglyk ulgamyny da ýetilen sepkitler biziň häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiziň her bir raýatyny begendirýär. Biziň gahrman arkadaşlarymyz hem arkadaşly gahrman serdarymyz ýaş nesilleriň bilimli bolmagy üçin hemme mümkinçilikler döredilip berilýär. Ýaş hünärmenlere işlemek üçin ähli şertler döredilýär. Edýdi adamlar şu sergiye gatnaşanlar bilen biz ýene söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşimizde Türkmen Döwlet Binagarlyk we Guruluşyk Institutynyň molumy Süleyman Seýidow. Süleyman molumy görüşüňiz ýar biziň Türkmenistan döwletimizde hemişelik bir taraplygyň toýy ýokary derejede bellenilýär. Biziň Türkmenistan döwletimiziň hemişelik bir taraplyk toý bilen bir aýlanyňyz, gördüňiz serge ýürek buýsonçlaryňyz, täsirleriňiz biz bilen paýlaşdyňyz. Köp sag bolun. Siziň bayramlaryňyz gutly bolsun. Hemmämiziň bilişimiz ýaly berkerar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwrüne garasy Türkmenistanyň halkara giňişligindäki orny we awry ýyl saýyn artýar. Dünýäniň syýasy kartasynda bir taraplyk Türkmenistan diýip adlandyrylýan döwletimiziň ýüze çykaran ötüş ýoly diňe bir halkymyzyň üstünlikleriniň beýany bolman. Eýsem ata-babalarymyzyň müň ýyllyklardan bäri dowam edýän parahatçylykly durmuş sörelgleriniň döwrewap dowamydyr. Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň özünini emele getirýän hemişelik bir taraplyk bu dünýäde parahatçylygy, ynançmagy we dostlugyny öňe sürýän nusgalyk ýörelgidir. Türkmenistan bir taraplyk derejede arkaly diňe bir öz döwlet bähbitlerinde bütün sebäpde durnuklygyň güýçlenmegine, halkara gatnaşyklaryň sağlaşykly dowam etmegine çuňur goşan goşýar. Bir taraplygyň şu günlerde peýdaty diňe bir diplomatiýa däl, eýsem ýurdumyzyň ykdysady ösüşine hem aýdyn görünýär. Türkmenistan dörli ýurtlar bilen hyzmatlaşsa giňeldi. Täze tasdymalar durmuşa geçirilýär. Sevtara ulagara gatnaşyklary güýçlenýär. Energetika, gaz geçirjileri, ulug geçelgeleri ýaly strategik tasdymalarda bir taraplyň oňyn täsiri aýratyn duýulýar. Şeýle hem bir taraplyk häzirki wagtda Türkmenistanyň insanperwer gatnaşyklarynyň hem berk binýadydyr. Ýurdumyz dünýä jemgyýetine bilim, sport, medeniýet we dörejçilik arkaly dostluk köpürlerini gurýar. Halkara çäreler, maslahatlar geçirilýär. Ýaşlar üçin giň halkara mümkinçilikler döredilýär. Bir taraplyk diňe bir döwletiň syýasy derejesi däl, eýsem geljek nesiller üçin ýol görkezji güýçdür.
Bu ýol ýaşlaryň üstünlikli ötüşiniň halkara gatnaşyklarynyň kämilleşdirilmeginiň dünýä jemgyýeti bilen faýdaşykly hylmatdaşlygynyň berk bünýadydyr. Geljek nesiller üçin bitaraplyk häzirki günlerde diňe syýasy ýörelge däl, ol azugdalykda ýaşamagyň, dörejülükde ösüş gazanmagyň, dünýä bilen dostluk gatnaşyk saklamagyň ýurdumyzyň durnukly ösüş ýolunyň kepilidir. Bitaraplyk ösüş, parahatçylyk, ananşmak we dünýä bilen açyk hyzmatdaşlygy ileri tutýan häzirki zaman Türkmenistanyň güllä ösýän ýoludyr. Türkmenistanyň at gazanan arkitektori, gahrman arkadagymyz. Türkmenistanyň at gazanan arkitektori, arkadagly gahman serdarmyza tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Gahman arkadagly gahman serdarmyzyň jandary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Eýli ýurt bahbetdi. Dünýä ähmiýetli tutýan tutumly işleri rowana ýollarda rowaşyklara beslensin. Kimişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk bayramy münasibet etdi. Gahman arkadagly gahman serdarmyzy bütün türkmen halkymyzy tüý sürekden gutlaýar. Bayramymyz gutly bolsun. Çok sağ olun Süleyman Moğol. Bizim siz alıp baran işiniňizde ulussunluklar ardy edýäs. Häzirki wagtda biziň arkadaly gahryman serdarymyz ýaşlar wagtynyň dayanjy diýip ýaşlara uly önam berýär. Şoň üçin goý elmedam Türkmenistan döwletimizde toý bolsun, bayram bolsun. Sizem hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toý bilen gutlaýas. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Mehriban vatandaşlar, biz gepleşigimizi Sewda Senagat Edarasyndan dowam edýäs. Ine şuň konularda gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň başlangyçlary bilen ýurdumyzyň dürli künjünü bitaraplyk gadananmyda 30 ýyl dolýanlygy münasibetli ýokary derejede bayramçylyk dawaralary geçirilýär. Edil şol bayramçylyk günleriniň çäklerine bolsa Sewda Senagat Edarasynda ýokary derejede sergi sergilenni, sergi görkezildi. Serginiň esasy manysy telekeçileriň täze öňürýän önümlerini sergilemek şeýle de bir gelecekde de iş tejribesini artdyrmak üçin ul mümkinçilik bolup durýar. Ine şuň şu sergi diýseň gyzgalanly, şowhunly dowam edip dur. Ir säher bilen gelen raýatlarymyz şu ýerlerde täze öňürlen önümler bilen tanyş boldular. Biz hem şu ýerde söhbetdeşlik ýasyp ýetirmek maksat edindik. Özüňiz bilen tanışydy. Men Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň halkara ilmi teknologiýa parkynyň nanoteknologiýalar barlygy hanatynyň müdiri Halmurat Orunbaýew. Türkmen halkynyň bir söýgüli bayramlarynyň biri bolan, ýagny hemişelik bir taraplamyň şanly 30 ýyllyk toýunyň bir toýlanýan pursatlaryndan haşylar ýaly, ýagny Ferginiň bir halkara derejesinde Ferginiň geçirilişini görýär. Bir taraplyk ýyllar içinde, garaşlyk ýyllar içinde biziň ýurdumyzda bir diýseň ilmi gomundam ekranlarynda uly sepkitlere ýetirilip, häzirki wagtda biziň ýurdumyzyň bir ýagny garaşlygy bir taraply alan ýyllaryna diňe bir çiğmal satýan döwlet höküminde dünýä tanalýan bolsa, häzirki wagtda ýokary teknologiýalary ýerýän, innowasion teknologiýalary ýerýän bir ýokary derejeli önümleri dünýä ülümlerine, ýagny Euro 5, Euro 6 standartlaryna dola laýyk gelýän bir önümleri öňürýän döwlet höküminde dünýä tanaya. Elbetde haşunky görýän bir halkara derejesindäki bir sergimizde hem bir ýurdumyzyň hususy telekeçileriniň hem de bir edara kärhanalarynyň bir öňe gidişiklerini görüp bilýär. Olan bir hakykatdan bir bayramçylyk şatlygyna şatlyk, şowhunna şowhun oşýa täbi ha görüşmek diýär. Biziň hem sergi geçirilýän ýerimizde ýa-ni Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň ilmi barlyk institutlarynda da hem Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasyna bir degişli bolan Türkmenistanyň Ozhan adyndaky Inженер Teknologik Uniwersitetiniň bir ýeten tepkitleri dogrusunda ha bir öz bolşuly bir kompozisiýa döredýän şu sergini görüp bilýär. Bunyň içinde biz ýagny hemmemize ma'lum bolşýaly ýa-ni adagdan ilmi barlyk institutumyz hem ýokary okujaýymyzdaky bir ýetilen tepkitler, ýagny hemmemiziň bilşimiz ýaly häzirki wagtda bir ýurdumyzyň durly künjeklerini, ýagny Mendeleýewiň periodik tabliçasyndaky ähli himik elementler bar diýsek biz ýalňyşmarys. Elbetde şul yaratdy ýer üstü baýlyklarymyzdan gutornukly önümleri almak, gutornukly bir ýagny durly hili bir ýagny dünýä ölümlerine laýyk gelýän önümleri almak biziň bir alimlerimizin öňünde goýan, ýagny gahrman arkadaly gahrman serdarymyň hormatly prezidentimiziň bir öňünde goýan esasy meseleleriniň biri bolupdyr. Elbetde şu meseleleri durmuşa geçirmeklik boýunça alınıp barlayan işler hem görüşümde ýaly
şol kompozisiýamyzda görüp bolýar. Elbetde ýene bir bellemeli zatlarymyň biri türkmeniň bir gadymdan gelýän bir däp desturlarynyň biri bolan, ýani bayramçylyga öz bolşuly bir sowgat bilen barylýar. Elbetde biz hem öz geregimizde Türkmenistanyň bir ilmler akademiýasynyň ilmi barlyk institutlary hem ýani Türkmenistanyň Osman adındaky Injiner Teknolog Üniversitetiniň bir agdy bir muallimleri bolup şäherki wagtda şolar ýaly türlü ilmi açyşlarymyz, türlü bir bäsleşiklerde ýeňiji bolan ýerlerimiz bilen şolar ýaly sergide bir halk köpçüligine bir ýaýdyk. Elbetde häzirki wagtda görüşüňiz ýaly Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň Halkara Teknologiýalar Parkynyň barlyk hanlaryny alynan ölümleri hem görüp bilýär. Gahryman alim arkadagymyzda, arkadaly gahryman Ferdan hormatly prezidentimiz biz alimler üçin döredip beren ajaýyp şertlerine bir jogap edip öz saýlan hünärimiziň, kesip-kärimizin hakyky eýleri boljaklygyny ýaryn hemen fırsatdan peýdalanyp gahryman alim arkadagymyzy, arkadaly gahryman Ferdanymyz hormatly prezidentimiz, ähli türkmen halkymyzy hemişelik bir taraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýu bilen tüýsürekden mährli gutlaýaryn. Goý gahryman arkadagymyzyň, arkadaly gahryman Ferdanymyz hormatly prezidentimiziň il ýurt ähmetli, umumy adamzat ähmetli beýgi işleriniň hemişe rowaslyklary beslenmegini tüýsürekden arzu edýän. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, işleriňizde üstünlikler ýar bolsun, ýene bir ýola toýlaryňyz gutly bolsun. Toýda görüşelim. Sağ olun. Ana edil watandaşlar görüşüňiz ýaly hemişelik bir tarapymyň toýy münasibetli Türkmenistan döwletimize juda köp mihmanlar geldi. Elbetde mihmanyň islenigi bilen söhbetdeş bolsak, ýurdumyzyň ösüşlerini, ýurdumyzyň ogodonlugyna, halkymyzyň bagtyarlygyna, umman biziň watanymyzyň nähil derejede awat arasadyklaryna ýokary derejede baha berýärler, mehriban adamlar. Biz gepleşigimiziň soňunda ýene bir ýoly türkmen halkynyň milli lider, gahryman arkadamy hem arkadaly gahryman Ferdanymyzy bütün watandaşlarymyzy ýurdumyzda bellenilýän hemişelik bir taraplymyzyň 30 ýyllyk toýy bilen tüýsürekden mährli utlaýar. Dünýäde 3 söýdek ikrar edilen hemişelik bir tarap ýurdumyz biziň Türkmenistan döwletimiziň awraýy, hormaty belendi. Hasam dünýä döwletleriniň arasynda ýokary derejede biz şeýle hormata eýeden, şeýle awraýa eýeden türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamy hem arkadaly gahryman Ferdanymyzyň janlar sag bolsun, tutumly işleri rowat bolsun. Ýurdumyzda bellenilýän hemişelik bir taraplymyzyň toýy gutly bolsun. Şeýle arzuwlar bilen mähriban ýerleşler biz Türkmenistan Sowda Senat Edarasynda geçirilen hemişelik bir taraplymyzyň 30 ýyllyk münasibetli sergiden taýýarlan gepleşigimiz jemgyýet ýene ýaýynda görüşýänçek hoş, sag bolun.